Kemejäňize salam. Bugün size tejene ýola düşmezin kiçiräjik vlog taýýarladyk. Tejene ýola düşdük, naharmam ýola idim. Berde biz bahtyrlan guruluşymyz. Arasyna şeýdi Fereden hiç eger men taraba Fereden. Ýeşilden hem awtobandan ýola düşdük. 1,5 saat ýol boýy ol men bilen men oň bilen guruluşmadyk şeýdim tejene ýetdik. Guruluşmaýanymyzyň hem sebäbi öýlen bir zada boldy. Men batyra gygyrdym, gaharym gelip. Olam sen maňa gygyrdyň diýip guruluşany. Ene ýagdaýym şu boluş. 1,5 saata ýol, ondan soň toýdy. Bolýa diýen ýok, batyr diýdim. Garaş men bir toý sowaýan entek, seniň burnundan getirmeýänmi diýen. Arasyna da gözüm okulan atyp alýan. Onu da toýda bildirdimiz o. Sebäbi biz näme jigdoň ýala gratnoy. Toýmazy sowduk, başçy diňe surada düşüp geçirdik diýsen bolýar. Gatty gazakly, gatty şowkunly toýlaň biri bol Allahjan diňe toýlardan ýetirdim. Berde de zoluşka karnavaldan gaçyp gidip barýan ýa ylgap bir maşina minýän sowujydaman. Berde de koşuşunuk, meni bir dosyna ýamanlaýa tokkan men göwnüme diýdi şuny. Şonu da maňa dözmenler ýola gitdi de şokolad suharyny mi tapsa alışdyrdy. Güýmün gitýänçek öýe diýip. Şeýdi we mehtiveden toýumyz sowdy gyzykly toýlaň biri boldy. Öýe geldim. El yüzümü ýudum, makyajymy aýerdym, hökman ýagdaýda makyajymy aýyrýar. Geçibim, ýatdym. Egerde halan bolsaňyz, like, repost, kemejäňizi söýýän.